Ine Türkmenistanyň vatandaşlary, mağdur vatandaşlary. Ine konsulstwa. Hiç kanaka paylaşım etmedi. Hiç kanaka hiç kime sat demedi, habar bermedi. Ine yapıp duran. Hiç kanaka hiç kime sat demedi, habar bermedi. Ine yapıp duran. Пожалуйста, bizlere ine halka отношениясы. Пожалуйста, bizlere ine halka отношениясы. Adamlar Beylikdüzü'den 5-6 saatlik yol sökü gelirler. Bular eşiğini yapıp koyarlar. Korkan şolara meňzesin. Korkan Hudaý tagaladyr bara.